Aydım neymiş taşıdım. Öýündüm. Oglum boldy. Ecemin kakamyň ýaşam 60 edip bar ya. Tutuş hojalyk öz boýnuma aldy. Oglum bolan soňam enesiden emmendi we kaşçyady. Estagen, nan, on bakacak bat da wa 2022-23'te. Anan kıyını da ekoydum. Anan aydım ýazmak üçin çykdy jetmeli. Anan şoňa çykdy jetmejek bolup näme giýdeýji bolsa da şu öýeseňdirip. Şonýaly. Bu wagt Hudaýa şükür maşynam, jaýymam, kakama da maşyna berdim, jaý berdim. Hudaýam bir ýerden alsa bir ýerden berýär diýýär. Mene howasym ýok. Howasym bolmasa da köçe çykyp ýöräsiň mene nokta. Ardyň towasdan ýerek. Başga wagtlara da bermem de onu çykym şonu aýdaýyn. Vay, gönlüňe ýaly. Näme diýermiş bak, näme diýip otyşy telefonyň önünde? Öýürme, saklap oturup bana iň soňunda da anan geldime söýdip otyrsa, men mara özüme gynanama, men saňa gynanýar. Indi sen ömrüň ötünçe ne edip ýaşajak şoň bilen? Menen gynan eje, men güýjüm çatan o. Özüň bir zat diýmeseň diýär da eje. Hey gelin! Näme diýen? Trend etýän, trend çylýan. Sen tret bolanda deme, bir aýdym gitdi şoňa tanset diýerler da hemmesi. Vay gelin sen şu trendin mara. Bizim maşgala brendimi puj etdi. Kül etdi de gelin. Sen mara hani gaýnatan çaý götürüp bir gitdi çaý demläp ber. Bar. Böyle hazır. Yine men bugün kaynatama çay demedim. Kıvıncık çay çöpüme geldi. Özüm davranıyorsa var davranıyorsa kalıyor. Şoň üçin göýek çay demedim. Yerite kaynatam için. Evet illerim bilen enesiyle hormat eneşimle görüp bolýanlar. Men de ne? Ay gotda koyjak. Çay çeýne kız golda koyjak koyjak. Ýüre üçünde tret prentip. Bana gerek ýa-bolur. Çay gerek bana. Topa bana ýerine tirip goşup duraňam. Bolly, men davranýar ýok, çaýda davranýar bolum men. Öykülen olma. Närim çekmen men. Men närim çekýanym ba. Ärim çekýanym närim. Kakmaşygym şurada. Hormatly patbişikler, men size bugün bir täzelik görkezjek. Maňa Evan'dan täze çykan görüşüne uğradypdyrlar. Doky meniň gowy atyrlarym teredim. Bir Violet diye. Bu da aura görünüşü diye. Gaty iyisi stoyki teredäňde bular fransuzsky doky bolup gitýärler. Özüm bular ekskluziw bolup gitýär. Gaty gowy. Sağ olun men seni jana uğradyňyz üçin meniň gowy atyrymdan taňry ýakadym. Sizem şeýle atyrlar Eyvany alasyňyz gelýän, onu Aşgabat mol, aber 13-nji magazinden barıp at bilersiňiz. Güzelsin ya gel bana sar. Üzü? Kako? Dur. Päsir vermedi ya. Yemek diyorsun. Oğlum telefona tam oynasan var ya. Eyvan'dan doku veriyor ya. Dokulacak oraya. Gitsene git. Git bol oyna. Mağuşa çanettiler ya. Oğlu da koyayım. Oyna. Durma. Eyvani parfümünü iyi yaptınız bilýänsiňiz goýa bize täze görünüşlerini ködürledi. Ýagny aura. Violet. Nerden alıp bolýar diýseňiz, elbetde Aşgabat mol, A1 13-nji dükany. Mara şäherine akrar. Ahanja köçe 5 adam 1-nji magazin. Habarlaşmak üçin 71 23 79 70. Hele diýeniň etmäýämez dep içine bar sapar. Otur diýeň otursun, tur diýeň otursun. Näme bolo? Sagam saga çepem çepe. Hiç ilýagda ejizlik görkezmegin bamy? Awa, berk tut berk. Enne uğratıp durmar mesafı satlary. Can polisosyň şu taýty ögülüpdirler. Bola men özüm bejerip goýarym. Banyadan başla. Evet. Onun spalnyna geç. Aşbet. Oğuy täze aşyk gelýär diýdiler. Oğu görürsen onum. Yo yetip gelýär diýdiler. Bolýa men garşalaýyn şonu.
Salam. Siz teyze başlamanız var mı? Ediliyor. Şu hanada şu yumuşak mebelden başlap, kuhunlu mebel, ofis mebeller, lustralar, çenli, öyle gerek kim mebeller var. Dini mebelden de başlap. Bizde razetkalar, çıralar, onu ütüpül sosyal texniken camlar ama. Görüştürüp dur, özüm tanışarım jigin. Berkel. Ne çaylık alayım? 3000. 3000. Ver. Ver yok gol işten boş sen. Ne yanaşlık? Şu hanada men başlıkam drone işkar görmeyin. Kim işlet durun düşündün mü? Kim joyan bu drone? Hayır görmetere diye. Yak gidip baryan mı? Oh. Dastaşıga başlık. Oğlanlara betine kar getirdi. Buna karışıp durdu. Valla sağ olun. Sağ olun. Ne diyorsun? Kesa. Ey ne amolay kunup bir şey ne o? Olca da ya masini da hafıza. Şu an. Rada tuần đi bàn uống là bán no mà lái đó. No mà lên này. Bu tuğra fınla şunum salman fın de. Lay bak. Numar ne? Hao? Hani peki verdi. Numar da. Ya balla. Gidiyor. Basla. Berke. Yürüydüm. Yok ağam yok. Tanımadım bunu. Yok ağam tanımadım. Evet. Doğun var la ya diye. Sportsman doğun var diye. Can, şikaladat vereyim sana. Yok. Doğru aytma. Yok içim bıyığı aytma bolmuyor. Ben sana ayttım ara vurma diyor. Aytçığın kara sağa çıktın ağzı çıkarsa aytçığın. Ne değil elim de vursun. Hiç yapılmaz olacak değil mi? Yo bolcuk bak bollayan ya. Şuradan yürümeyin dedim. Vurma dedim ben sana. Urma. Sugiyim urma. Bratişka. Oo. Bak bir şey desene var hemen oku salayın nay. Nirak. Xitay oku salayın. İçin mi? Öz radnoy. Zigilim bir yere git bir atam rat dip. İstesen özün giyecek diye oku. İstesen doğun garnız kılattış. Kimin oku giyecek olsak da ya. Kemme problem an şu. Yürü. Kemme şu atam ratden. Çözülüşükçe istesen atam ratı Xitaydan gereklerdim mam. Abi. Yükümüm Türkmenistan aytıp. Bak az onu getirsen atama no aytsa kabarama kuğrat bollan no. Çötüş ya. Geldi. Ahmet. Senin hem hora ne yapat ne abi? Gimnastika atma ya da. Dokunma şuraya. İndekçin. İpar. Yok kolları. İyi de dön. Algap baslı. Yok böyle. Yok borçtaydı. No, İrlen turyan. Rövün atca. Bir ödüne gelyen de kara saydan dara. Onun o. Dastur öteredyan. Tinnayan. Kimi sokup borka, kimden besmedi işe borka. Abiçne. Pul verirsin diyen. Конечно. Durmuşma udam olsun diyen. Конечно. Osu da atları diyen de kara suratma. Ay mena kendat diyen o brat. Pul gelyen mi? Eger. Durmuş o mu? Daş ettin. Ne edeceğiz? Gucuklu yaz.